Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 31-nji oktýabry Azat Türkmen kanalymyzyň garaýyş gepleşigi. Türkmen tragediýasy aýdylmaýan hakykatlar adly gepleşigimiziň ikinji bölümi. Kimde-kim birinji bölümine tomoşa etmedik bolsa, şo birinji bölümine ilki tomoşa edip ondan soň şu bölüme geçmekligi maslahat berýär. Sebäbi bu gepleşigiň dowamyny aýdylýan zatlar biri bilen aýrylmaz baglanşykly zatlar. Inni geçenki gepleşikden soň tefsirler bölüminde ýazylan zatlary gödäňinde tutup hemem e-mail arkaly ýazylan käbir hatlary gödäňinde tutup käbir zatlary açyklaşdyrmaly diýip hasaplaýan. Ýa-ni bir görgüli ýa-da aha nedir şa türkmen däldir ho onu türkmen bolup türkmen öldüräýdimika. Türk bolaýmasyn näme bolaýmasyn diýip berýär. Yine biram ya diye gatı kimti diyen diye Cüneytan'a dil yetirip Cüneytan'ı topo ettin terör ettin ne ettin diye oho ol kahramanı da bir de şey diye öldürdü diye o e, yine biram aydiya yok sen niye yankı aydı oturan umman tarih var da ehlay diyen zatlan yalan niye yerine hiç saat aydan ok doğrusuna ayda onda dip ýanam bilin doğrusuna maýdy bilen ok nähil nämen şo wakalan näme ýalňyş aýdylýan zatdan näme ýalňyş dogry warianty näme ona maýdan ok ýöne atanak çekjek onda da ha o ýok ýalan o zatdan hemmesi ýalan sen aýdyp oturanda bolýa onda dogrusyny aýda dogrusyny ýaday gepleşe gelmesen hem ne şutaýda ýaday diýen yo ona mı ýaly bilen oklar inni şu zatlar nämeden döreýär adamlar. Ina Saparmat Niyalov'un ruhnama kitabında Türkmenler bağışlan adam nasıl Karaçilmiyor mülkim. Niyad hörde ürünü Karaçilmiyen çekiş edip var. Türkmenler tigre oylap tapıptır diye da. Onun ruhnama diye ruhnama kitabında da yazıyor onda. İlkinci bolup diye Türkmenler diye tigir diyen vaade de oylap tapıptır dünya tarihinde. Ondan ondan soň bir näçe ýyl geçen soň bir ödek diýip bilen bir alim sunma. Wa ödem tarih ilimläriniň doktor diýem alimlik derejesinden beripdirler. Olam makaraya diýe garaçyny bilen ýa-diýe. Şu diýe Amerikadaky diýe Amerika demir gadyň Amerikadaky Güney Orta Amerikadaky indeler diýe Türkmenlerden gelip çıkıptır diye. Meksikanlarım Türkmenlerden gelip çıkıptır diye. Onun diye şu Güney Orta Amerika'daki diye o Peru ne milletleri diye. Olarım Türkmenlerden gelip çıkıptır diye. Ne hem çüynmüşün. Şolardan gözläp dörjap bir näçe söz tapypdyr bari o bir näçe söz. Fonetika taýdan birazjyk meňleşdi. Türkmen sözlerine meňdeşirek sözler tapypdyr da. Yani bizim merhum yumokçymyz var Jumaýa Muradov diýip görgüli bahir bollaý diýen adam. Şoň bir alimlaryň üstünden gülüp bir dörediýän anekdoty bar. Şu diýe bilýärmi diýe şu istakan diýen söz diýe ýa-ni diýe türkmen sözünden diýe ýa ors sözü diýe nirden gelip çykypdyr diýe. Istakan ýa ors sözü diýe nirden gelip çykypdyr diýe. Şonu niýe orslar diýe türkmenlerden alypdyr diýe. Näde alypdyrlar? Biz diýe şoňa diýe üstükan ýany kenip diýe. Biziň ata-babalarymyz ýagny istakanyň köpesiniň ýokarky geňirek aşagda arrak bolýardy. Biziň diýe ata-babalarymyz şoňa diýe gadymyetden näde üstükan ýany kenler diýe. Munam diýe orslar eşitipdir de diýe. Gelin şunu alaryň diýipdirler de diýe. Üstükan istakan edipdirler diýe. Ya da diýe ha diýe alyp göreliň diýe. Orslaň diýe Portuçka diýen sözi bar diýe. Ne Portuçka diýerler de. Şonam diýe türkmenlerden alypdyrlar diýe orslar. Näde alypdyrlar? Biz diýe ana şol apişýan bir belli bir bölejigini açyk goýup diýe, şo ýelejeret ýany kenik diýe öýlenmedi. Şoňa da Portuçkar diýene kenik diýe. Portuçkar. Ona Portuçkar buna orslar eşitip diýe. Portuçka dipdirler bunu niye? Indi şu olmadan atmayı. Yok bir değişme bir yumok. Cuma'yı almadım gördüm onu bilýär. Yani ne için şu anekdot öğretilen. Şolana alim tumoklon lokasın üstünden gülmek. Yani alimler diýilýäniň Türkmen alimler diýilýäniň metodologiyasının üstünden gülmeklik.
Yani bana bir yerde bir sehel bir meňdeşlik alýarlar da çyka gitdiň ullu kan bir gaty bir ulag edici, gaty bir ýanky bir düýüpli bir almaç şeýden ýaly edip ondan bir zat ýatacak bolýarlar. Ýanky şol ödek şo bir kyrany bir türkmen diliniň hem fonetikasyna meňdeşirek gelýän sözleri tapyp ulu bir açyş eden ýaly beýan etmeli ýaly. Inni şoň almy açyşdygyň däelligini nädip tahsiklatmaly, ony nädip subut etmeli? Onu kabul edýärmi dünýä ilmi, taryh ilmi kabul edýärmi? Kabul eden ok üstünden gülýärler, maskara wazy. Niýe şol tigri türkmenler döretdi diýen teoriýasyny kabul etdimi dünýä taryh ilmi? Kabul eden ok üstünden gülýärler. Bizim üstümizden gülýärler. Şonam öwrenip berler diýip kitabyň içine salyp onam mekteplerde öwredip berler diýip. Bizim üstümizden gülýärler daşaky döwletler, taryhçylar. Ödek şuňam üstünden gülüp berler. Şo barada hatda gepleşiklerim bar. Gülmedi ýaly adamlar. Sebäbi sen bir zat öňe sürdüňmi? Sen şonu metodologiýa, ilmiň metodologiýasy bir zatda. Sen ilki metodologiýa ulanmaly. Sen ilmi haýsyn, ilmiň metodologiýasynyň haýsyndan peýdalandyň. Sen şonu görkezmeli ilmi işýadaňda. Ondan sen suwutnamalaryňy görkezmeli. Sen näme esasynda haýsy metodologiýaň metodyň esasynda sen şonu suwut etdiň. Ondan soň sen ilmi institutlara hödürlemeli. Abraýly ilmi institutlara hödürlemeli. Hem şolardan resensiýa almaly, ýagny ilmi bahalmaly şolardan. Olaram seredip okap görüp şo taýda professorlar, bir giden professorlar, o taýda bir giden komissiýa işleýär. Öz bahalaryny bermeli. Şu taýda ilmi metodologiýa ulanlyp durmy? Subut edilipdirmi? Şo metodyň esasyny. Ya edilmeýändirmi? Bir näçe alymyň gözünden geçirilýär. Soňam soň kollegialny toparlaýyn karara geldi. Soň onu goramaly ýan kalym. Şo alym tymok diýlen ödek komissiýaň öňünde goramaly, şo öz aýdýanlaryny. Ine mysal üçin 70-nji ýyllaryň başlaryna Marin goloýunda, hatda bizim obamyzyň goloýundan çölüň içinden Goňurdepe şäherini tapdylar. Kim tapdy şonu bilýärmi? Rus alymy, taryhçy hem arheologi Viktor Saryanidi tapdy 70-nji ýyldan başlarynda. Çölüň içinden tapdy şonu. Soňam onu diňe bir tapmak bilen çäklenmedi. Şol Goňurdepe diýilýän şäheriň gadymy şäheriň ýaşynyň aryndan 6000 ýyllygyny subut etdi. Ýani biziň eramyzdan öňkü 4000 ýyllyga çenli barp etýändigini şo şäheriň umma şo şäheriň guruluş taryhyny, dören taryhyny. Şonu kabul etdimi dünýä ilmi, taryh ilmi? Kabul etdi, subut etdi. Şondan tapylan eksponatlar var, ýani tapındylar, taryhy tapındylar, arheolog tapındylar. Şolaň aýratynda boýunça, şolaň ýasaýyş aýratynda boýunça, şondaky ulandan nagyşlar, şol ýanky şekiller, olaň haýsy sivilizasiýa degişlidigi zatlygy bir giden uşak düşok zatlyň esasyna ilmi iş ýazyp şol Viktor Saryanidi Rus alymy. Şonu subut etdi, türkmen alymy subut etmedi onu, Rus alymy subut etdi şonu. Şonam dünýä ilmi kabul etdiňi şu gün Viktor Saryanidiň işine Amerikan alımlaram salgylan ya İtalyan alımlaram salgylan ya Britan alımlaram dünýäň alymlary şoňa salgylan ya hem şonam tasdikleýärler. Tasdikleýärler şo Goňurdepe şäheriniň gaty sivilizasiýa, ýagny Misir piramidalarynyň derejesindäki Mesopotamiýada dören gadymy sivilizasiýa. Şumerler döwrüne çenli barp etýändigini, şo taryhyň. Şonu tasdiklap otyrlar. Sebäbi Viktor Saryanidi ilmi metodologiýany ulandy. Şoň esasynda da subut etdi. Şoň üçin indi men bu zadyny hem şaýdyp otyrym. Şol ýanky ödek fiýal ýa niýa fiýal kelesaňlardan bir zat eşitip, şonam ilmi taýdan subut edilen zatdyr edip ýaşap berenler bar. Bizim taryhymyz barada, dünýä taryhy barada ýa-da ene käbirler gatwyrýa-da türkleň erkeklerini gaýtalap berýärsiňiz diýende. Men onu näme üçin diýen? Men töweregim türkden dolu şutaýdy. Men başta gelen wagtlam şutaýy şu Praga. Şeýle bir türkler bilen men gatnaşyp ýadım bir pikir alýadım da. Soň ýene Hudaý saklasyn diýip ýene aram edäýmeli boldum. Olar maňa diňe bir türkmeniň taryhyny näl? Orsun taryhynam, Sowet Soýuzynyň taryhynam,
Sovet Soýuzynyň SSR-iň nähil döwlet bolanyny maňa düşündirjek bolýarlar da. SSR-ne şular ýaly döwlet boldy. Şular ýaly erwetlikler etdi. Ýöne erwetlikden başga zat etmedi. Zat diýip bu maňa bir ýanky takalok goýar. Menem durmagy diýende, dur diýen. SSR-de men ýaşadym ýa sen ýaşadyň? Ýa siz ýaşadyňyz? SSR-de men ýaşadym. Siz de gadak gyllämi diýen ýaşan adamyň pikirinden bilmeklik. Yo, olar bar ha. Olar sen ýaşanam bolsaň, şu SSR-iň döwrüni görmedigen bolsa, hiç da şu barada okumadigan bolsa, şol türküň owalaryna bir ýaşulyň dillerinden özleriň bir pan-türki medeniyeti bilen ýaşap beren, ýa islamçylyk bilen ýaşap beren, şu ors diline ana şu kapyrlar diýip düşünüp bolan o beýnesine çağalykdan goýulan nemeler wada. Wagtlar bilen ýaşap beren adamlardan eşitipdirler. Gaýbat derejesinde bir zatlar. Ýa dinläp görýän bolýan şonda men olardan aýda dur diýen, şu diýen zadyň diýen Orsiýadyň ýa Sowet Soýuzynyň taryhy baradaky zatlar niýeden aldyň diýen. Han çeşmesi barmy? Görkezäý bir internetde bar ýerde. Ýok görkezi bilen oklar onda diýip biziň diýip plan ýaşulymyz bar. Plan taryhçymy da aýtdy onu diýip. Bolýa şu taryhçyň bir zada salgylanyň şoň çeşmeleri barmy? Ýok. Ene biziň şu ýanky diýen adam türküň ertekesi ýani. Şol türkler dinländi hatta türkmenden gelip çykyşy. Bular oguzlar näme onan bilen oklar, gapçaklar näme onuň parhyny bilen oklar. Bular bar bilýän zady Osmanlar. Şol Osmanlardan bärini bilýän bular. Osman Gazy'dan bärini bilýän biradara. O aňarsyň bilen oklar, teljuklar bilen oklar şolar. Köpüsi. Ona şu gadaşkulukdan eşden zadyny gaýtalap berler. Onuň biziň türkmenlerimizden balya şolar ýaly keleseň ýanky türklere hataşýa. Ondan bulardan gaýbat baryn eşitýä, eýli bolupdyr, beýli bolupdyr. Biziň türkmenlerimizde de hiç bir adat ýok köpüsinde. Şolady barlamak we deňeşdirip görmek. Internet diýilen bir şeýle bir gudratly zat bar. Ilmy çeşmeler bilen subut edilip goýulan ýanky işler bar şo taýda. Wikipedia diýilen zada girenin bilen ýöne goýup bolan. O taýda sen ilmy çeşmelere salgylanyp subut edip goýmaly o taýda goýsaňam. Wikipedia sana goýduran ok aňsandan zat ýöne şeý diýip goýaýmaly zat ýok o taýda. Ondan biziň türkmenlerimizde görgüller de bar ha. Şol başarynygam ýok, şo diýilýän zady näde barlamaly, deňeşdirip görmeli, şo aýdylýan zat barmy? Taryhda ýa-da ýokmy? Ya, şo niýadyň aýdan zady barmy? Ya ödek aýdan zady tasdiklenýän barmy ýene bir ikinji çeşmeden, üçüncü çeşmeden? Ya biziň bu türkleň aýdyp oturan zady barmy? Biziň aslymyz bar da zat bar, biziň gelip çykyşymyz bar da birden ertek riwayatlary. Ya şo zat ýokmy? Şonuň aglamasy ýok. Aglamasy ýok. Türkmenin geçmişi vardı, Türk'ün geçmişi vardı, Selçuklu'nun geçmişi, Oğuzlu'nun geçmişi gelip çıkışı da vardı. Hemen bir zat yazalan olsa, ya Avrupalılar tarafından yazıldı, ya Sovet Ors alimler tarafından yazıldı, suud edildi. Şolar tarafından. Men o arada ayrıtın gepleşecek. Yani Türk'lüğün tarihçisi değil yani, ya Türk'lüğün tarihi değil yani, tarih ilmi değil yani vadın, bütün dünya tarih ilmine tashiçil goşmanlığını men size suud edecek. Ödem ayrıtınım, biziň türkleň, türkü dilli halklaryň gelip çykyşy bilen baglanyşykly. Şoň tarih bilen baglanyşykly zada. Türk tarihçisi diýilýän adamdan birem goşanok şol aňyrdaky biziň büyük tarihimiz baradaky ilmi işlere, açylan zatlara, üstü açylan zatlara. Emma oturup akyl satýarlar. Öýleriniň oturan Troya şäherine gelip näme talim açyp bermeli olar. Ha? Biziň sultan hanjarymyzy, biziň ol goňur depämizi gelip orslar açyp bermeli. Biziň nusoýmyzy gelip orslar açyp bermeli. Men şu aýdyp oturanlarym taryhda suud edilen. Orhan ýazgylaryny orslar açyp bermeli. Orhan ýazgylary we Mongoliýa territoriýasynda iň gadymy türkü ýazyw sungaty. Iň gadymy türkü ýazyw sungaty. Ýazyw mirasy. Gaýan daşynyň ýüzüne Mongoliýa territoriýasynda. Şona ma baryp türk açany, şona baryp ors açýar. Ondan onu okumagyň ýanky hatyny, şo nätanış haty okumagyň metodologiýasy, onu kim didipdir? Onu daniýan alymy diýdi. Şo metodyny. Ýene türk diýden okşony. Türküň näme, şo türküň nämedigini bilen okşaň türk alimlaryny. Orhan ýazgylary näme? O hat näme? Onam ýene de gün watarym alimler şu metodologiýasyny işläpdi diýýär. Soň şo metodunu ulanyp ýene kim okudy şo haty? Biziň ata-babalarymyň şo iň gadymy elipbesini türk okudymy? Ýok, ýene de ors alim okudy.
Şonam subut etdi. Şonam dünya jar etdi. Ha türkü dillen, gadymy türkü halklan. Şular ýaly elipbisi bar eken. Şunda da ne şular ýaly zatlar ýaly eken. Baryp mundan 1400 dolar ýa. 1008-nji asyrda 1200 ýyl boldy. Ulanyň haty 1300, 1300 dolar. Ulanyň haty şey dip ine dünýä tanıştyran, ýene de orso. A ýene bir zat gurrun görýän. Yok sen beynin diye orsun nemesi propagandası yoktu. Sen orsun tarihini aýdýan, sen orsun öwreden tarihini aýdýan diye. Men adyr görkedeýin, men salgylanyň çeşmelem niýden alýan? Men orsadan alýan, ýa-da Günwataryň çeşmelerinden alýan, ılımy çeşmelerinden. Şonam men görkedeýin. Şoň üçin birinciden biziň gene türkmenlerde ýetmeýän zat soňa öwrenmek. Okuýup ýetenok, başaryny ýetenok. Ondan onu näme dip deňeşdirmeli, näme dip öwrenmeli? Näme dip hakykat açmaly? Näme dip peýdalanmaly? Şonam bilen oklar. Buların ha aydaly Meryem Gulli bir agdy boş bir samsyň kime näde TikTokda kime söýgendigini, haçan haýsy şeýlerde söýgendigini çeni bilýär. Nähil sözler ulanyna çenden bilýär. Tap berdiýsen tapyp berýär şolar. Ol urda bin türkmenler biz ekspert şu meselede. Emma interneti ulanyp inha ne şu meseleni ne şu tema boýunça bir zat tap diýsen tap bilen okşalar. Näme üçin? Bizde kıyınansak da hatta Sovet döwründe de biz ilmde sowatly bolan ýas bolyn. Hatta Sovet döwründe de biziň türkmenlerimiň köpüsinde ilm sowat öwrenmek, bir gazaklanmak, bileselgijilik, bilim malyny köpeltmek, giňeltmek ennigi ýok bizde. Meňem şu ede oturýan işlerim bir anajyk şoňa stimul bermek, bir anajyk şoňa höweslendirmek üçin ede oturýar. Bolýa ýalgyşym bolsa görkedim, ýöne şahsiýete ýetmeýänem görkedip bolýandyr. Adinyen hadiya yankı Cüneyt Han kemtettin. Ay plany nur berdi. Hanam ondan näme bi ayno goşu tanam näme durun. Men goşu tanam ara goşan nälerin nur berdi hanam, goşan nälerin Gülcemal hanam. Olardan hiç ýerini goşan nälerin men Cüneyt Han aýratyn agdandyr. Näme üçin? Sebäbi şol Sovet Respublikasy, Sovet häkimiýeti ýyllarynda Türkmen Respublikasy döredilende şoňa minni bolja bolly, daşynda terhet şekilli. Terhet şekilli. Sovet hökümeti minni şo territoriýany hiç kime beren okşun. Eýlak ýatsaňam beren ok, beýlak ýatsaňam. Parslara da beren ok, owanlara da beren. İngilislere de beren ok. İnglislerem gaçyp gitdi. Indi sen Sovet Soýuzynyň agtiýaryna, territoriýasy. Ýöne şo Sovet hökümetim biziň şol öňde barjy aktivistlerimize, parti işgärlerini, şo nedir waýataky gaýgysy da tawaýtaky ýaly adamlary şol respublikany döretmege, Türkmen Milli Respublikasyny döretmege ýol berdi, mümkinçilik berdi, golluk berdi. Şonam döretdilerini. Bolýa, inni döredildi, inni şonam elden gidirjek guman ýok Sovet hökümeti. Inni şoň üçin ne? Şo mümkinçilikden peýdalan gaýgysy da tawaýtaky bir zatlar döretip berdi, halkyň bähbedi üçin. Mektep gurup ber, ketelhana gurup ber, kitapxana gurup ber, Ilmlar Akademiýasyny döretip ber. Şo döredilýän zatlarym gelip beýle tarapdan gelýär, otlap ýekyp, o mektepleri otlap, kehelhanalary otlap, kitaphanalary otlap, ol mollumlary öldürip, 1913-nji ýylda Tatyana Tekinskaýany atan bar. Tatyana Tekinskaýa, TKG Tatyanany eşdendiňizde. Şo Göktepe urşunda alınıp gidilen 3 ýaşlyjy şo taýda orsiýetde okap, bilim alyp, sowgat alyp, soňam Üstan şäherine ärine taşlap şu türkmenleri men peýdam diýsin, men sowgadym bilen men paýlaşaýyn, men şu öwrenen zatdym, öz bilýän zatdym. Öýdem intak revolýusiýadan öňkü döwre intak bolşewiklerim ýok. Ýöne sowgat paýlamak üçin gelýär şo görgüli. Mektep açýar. Mektep açýar. Şaga ýygnaýar. Ullara kişilere çenni sowgat öwredi görýär, eň bolmanda ýa-da upady, hasap beýip öwredi görýär. Şonu gelip 1913-nji ýylda gelip atýar da şo görgülen, şol aýal maşgalany arkasyndan. Ta söýlep öldüm boldy ordan diýir galýa. Şonam Cüneyt Hanyň adamlary atýar da şonu. Şo döwürde eýýän bular nemedi garşylyk görüp ber. Adamlaryň hat sowgat öwrenmegine, kitaphanalaryň, mektepleň, zatlaryň bolmagyny. Näme üçin? Olar näme etjek bolýar? Ýok diýär, bu diýär kapryň nady. Kapryň nady. Sowetiň nady diýen ol kapryň nady. Ol bolşewiklerden öňem bular şeýitdiler, bolşewikler gelen soňam şeýitdiler, öwretmäň diýär.
O taýda kapyrlyk öwredilýär. Sen mektep açylsa sen hasap etiýär, öwredýärler, matematika näme, fizika näme, geometriýa näme, himiýa näme, geografiýa näme, seni dünýä ylmy bilen baglaşdyryp oturan zada ol. Dünýä ylmy bilen baglaşdyryp oturan zada gelip näme diýär bular? Şonu öwredip oturan adamlara millirýärler, mektebem ýakýarlar, kitaphanalaram, kitaplarym ýakýarlar. Ýok diýär, diňe medresede bilim alyň diýär. Diňe medresede bilim alyň diýär. Beýdimek näme? Diňe Gurhan öwreniň diýär. Kur'an öwreniň diýär, başga da sede gerek geldi. Indi şol adamam gahrmanmyşyn, şu zatları ýankyratlar döredip bören adamlaram gahrmanmyşyn türkmeniň. O nähil bolýar? Şu iki zat sezini ýatyp beýniňde gornuşdyryp bilýär. Ha? Hawa bolşewikler gargynçylyga metdi. Ol bolşewiklerin döwründe çakşyndyşyk bolan diňe Türkmenistan territoriýasynda garalmady adamlar. Ortaýyň territoriýasynda dökülen ganyň hetde hatawy ýok. Näme üçin? Teýär şu padşah häkimiýetini saklajak bolan adamlar wa. Yani biz padşahymyzy gidirjek däldi. Adaty aýatlar. Ortlar. Hemem ýokşa padşah güm bolsun. Biz edik geldi. Padşahyň ýanyna haramzadalarym, haramhorlarym gitsinip halkyň beýleki böleg çykdy. Şoňa grajdanlyk gurşy diýildi. Adaty aýatlar bilen adaty aýatlar garpyşdy. Dogun bilen garpyşdy. Ola oň tarapyny tutdy bolan bolşewikler tarapyny tutdy. Bolşewiklerim ýok şu baýlary sizi edip gelen baý haramzadalar biz gidirjek, hemme deňlik etjek. Emlegem inni belli bir adamlara degişli bolmaz, döwlete degişli bolar. Aýlygam garajem tölenir. Hünäriňe görä, maşarynyňa görä aýlyklar köpürak bor, azyrak bor. Hemmeňe de deň derejede mut bilim berýärdiler. Padşah döwründe hatda muduna bilimem ýokdy. Ha? Bizim handan budyň döwründe orta asyrlarda 10 okudunja asyrda 18-nji asyrda. Hem medresede mut bilim berilýärdi, näme üçin baýlaryň birazajyk guruplyrak adamlaryň çagalary bilim alýardy. A sebäp töle ulul. O taýynyň mollasam ahunum saňa muduna bilim beren o. Mawtumly ýaly birazajyk guruplyrak sebäp döwlet Mehmet Azadi bir awraýly ahun çaga okudyp ber, oň birazajyk harjy bar. Hemem oğluny okudy gelip şo harjynam çekip oğluny okuwur diýär mawtumly. Mudun okuan oňa bar. Gatyl pulu durýanda. Çoň üçin garamaýan çaga okap bilmeýändir, hat okap bilmeýändir o. Burhanam okap bilmeýändir. Ýadyňyza düşýärmi ol mawtumlyň gol ýazmalar tapylanda o bir ýanky Welmuradaga diýip bir neme düýetinde çalyşýar ha kitap. Şo kitaby ýöne bir mollaň dilinden eşitýär da baranda şoňa ýanky ojar ertende düýetinde ojar ýükläp. Şoňa ýöne bir ýyjam ýykman galýa. Şo taýda kitap okalýar. Olu da başka dinle bir adam kitap okuyabilir yani ken yankı bir molla şöyle gidip gören adam. Onu mukası gelen okuyor ve onun için ne mağtum buli. Mollaları müftülere mi yazgar ya da. Onu da ay bolya yani okuyar. Onun okuya. İslimen okuya ne için? Şu haramda adam mollanı yere sokuyor mağtum buli. Siz edip diyorsun garamaya kalkı deyip. Siz garamaya kalkın düşman deyip. Molla falan oluşup. Bağları yere sokuyor. Hanları yere sokya, halkın aladasını deňde ok diýip. Baýlary siz diýende o halky ezmegi bilýäňiz, halkyň arkasynda durmagy bilýäňiz ok. Halky ölmedi ödi ýagdaýda ýaşadýaňyz ödem hakyny tölemän, ýene etmän. Şolatlar goşgusynda beýan edene. Şonu islermi ýanky baýlar, mollalar, müftüler elbetde islemek. Şo ýanky Welmuradaň näme üçin ýüreginden turýar şo goşgular, sebäbi halky goşgular ol. Halkın derdini ağlayan goşgular, mawtumlyň goşgulary. Köşk şahir däl ol. Ol padşahny nämen wasp edip ber. Şoň üçin bular ýarly adam bar eken näme durýanam bolsa şunu almaly. Şu hatda gyja ýatanna pikir edýär-de. Men şu düýäm beremde bir bererim kadi. Tebe şoň bakadyna özi eýýän şeýle bir düşünýär. Şo kitabyň şeýle gymmatly zatdygyna. Şonda şeýle bir düýä durmayan, düýeden hem has gymmatlada durýan parasatly pikirler bar. Pikir diýen zadyň özi, pullunam köp zada durýar. Şoňa düşünýär, şoň gadryny bilýär. Welmuradaga däle başga bir bolsa belki bilmezdim, ýöne şoň gadryny bilip, guba düýetini berip, şo kitap alyp gaýdýar. Soň obasyna getiren soň obasyndan bir adam tap bilen okşo kitap okudur ýaly, öden bilen ok, hat bilen ok. Näme üçin? Tebe şo döwürde okap, hat öwrenip bilýän adam ýokdy. Adam ýokdy. Şolan revolýusiýa öňünde bölende atlar şu wakada. Soňadan
revolüsiya bolýar, zat bolýar, hawet häkimeti gurulýar, Nur Murat Sarıhanow ýazyjy. Şo ýanky kitabyň barlygyny eşitip şo ýanky Belmurad agyň uýgabosuna baryp onom soramakdan çekinip oturup eli bilen göçürýär. Oturup iýjedip göçürýär. Hemen sonra ya, hi buny okudyp bildiňizmi diýip kimdir birine şunça wagtlap ýok da şunça wagtlap men ýasaklap geldim şu kitaby diýär. Ýöne şu kitabyň şeýle gymmatly zatdygyny men bilýän diýär. Soňçular da hatta bermek hakykda pikiremeden o göçür diýe göçürmäge de odan ruhsat berýär. Onuň soň näme eşitýär Nur Murat Sarıhanow? O görgüli Belmurad aga şo kitaby okutmak üçin çagazyny ogluny molla berýär, başga bir ogada hat öwrendi. O molla da söz berýär. Bolýar şu ogluny men hyzmatymda goýdy ýa, men öýümiň işini etsin diýär. Abo hammalçylyk etsin, batrakçylyk etsin. Menem oňa diýär öwüzüne diýär. Hak tölemen öwüzüne hat öwredi. Netijede näme bolýar? Hatym öwreden o. Batrak edip ulanyýar, hakam töleýän o. Aradan bir näçe ýyl geçenden görgüli ogluny almana bar ýa-da inne öwrenendir diýip, inne bir okarça bolandyr. Oglu ağlaya, kagajan ýaky seni meni öldürdi. Bu ýöne hyzmatynda hiç adam öwreden ok diýip. Anhatydyň arkasyny tutýan baýlaňyz, nahy döwlet gurup biljek adamlar myzwady olary ýok etdiler diýip. Şu haramzadalar ýok etdi, bolşewikler öňü bilen ýok eden. Halkam şoň üçin ayaga galdyda näme üçin türkmenliň içinde gollaw tapdy. Ha bu bolşewikler onam gurupdyr, bunam gurupdyr diýip şol çaklaşykda bir günä de öldü. Öldü bir günä. Indi näme size aýtmagyň mümkin. Näy bolşewikler arkasyny tutup oturýarsyň, olar o dine de garşy boldy, näme de garşy boldy. Şo da gurdy. Eger men öwedem de şol aýdaly nedir o aýtakafym. Ya gaýgasa da tabaýyň ýerine bolan bolsam, menden nähil çykaly babaty. Ana aýdyp görüň. Maňa da ýanky bolşewikler aýdaly, "Gödi pehdirleýärler. Näsen şu taýda başlyk bol, ýol başy bol. Garşy çyksaňa kelleň alýas. Göni maňlaýdan ok berýär." Ýa-da biziňine şu getiren adamy kabul edibem, öz halkyňam birazajyk şu tarapa urup durjak, bolsaňam biz seni öldürmersem ýöne teňem birazajyk işiňe de ýol berersiň. Şo mümkinçilikden penäme diýär. Gaýgysy da taýpda peýdalanyp, halka näde bilnişini ulanyp bolar diýen pikiriň urunda üstünde oglanyp burýar. Sebäp eliňe ýara galyp çykmak bilen sen näme gadanýan? Seni öldürürler, sen arkaňda dronlarym öldürürler. Onda näme şeýdip şolara gul bolmalymy? Ýok. Ýok. Akmak batyrlyk diýip bir zatda, akylly ejizlik diýip ýene bir zatda. Paratatly ejizlik. Sen ejizlik görkezýän, paratatlyk bilen ejizlik görkezýän, ýagny şonu sen öz haýryňa, öz halkyň haýryna utuş edip ulanýan şo ejizligi. Göräýmäge ejizlik ýaly, ol ejizlik däl. Ol paratatlyk oň üçin kelle bolmaly, oň üçin özüňde de üçük bolmaly. Akmak batyrlyk näme? Akmak batyrlyk diňe sen menden görkezi biler. Ýöne sen özüňe de ýan ýetirer, öz halkyňa da ýan ýetirer. Ana şo ýagdaýda gaýgysy da tabaýyp paratatly, ýani akylly ejizlik ýaly bir zat görkezi, olam ejizlik bolmady. Şo mümkinçilikden peýdalandy da Türkmenistan Milli Respublikasyny döredilmeni gazandy. Şoň ýerine başga adam bolan bolsa, ýanky wezipede. Ol gatul wezipany eýle dol Türkistan Awtonom Respublikasy bilen giden bir merkezde adede döredilen, wagtlaýynça döredilen ulu bir territoriýaň başlygy boldy. Şondan peýdalanybam Türkmenistan Respublikasyny döredilmegini gadandy. A Cüneyt Han näme etdi? Şoň öňüni aljak boldy. Döretmesen diýe. Şolady etmesen diýe. Sebäp nämemişin? Oň beýnesine goýupdyrlar, öz döwründe Cüneyt Hanyň. Şo gelen adamlar kapyrlar. Bolýar sen şolar kapyrlar bolan bolsa, kapyrlar bolýan bolsa, sen diniňe ýol bermedin, dine de ýol berildi diýerler da, dine ýol bermedi. Sowet döwründe näme adamlar namaz okumagyny goýdum, agdyny tut, agdykly orada tutmagyny goýdum. Elbetde Huda ýok diýildi, zat diýildi. Ýöne ýene de sen terediň iki tarapyna şey diýip ýüklemeli. Haýsy ýagdaýda sen utuşgadany biljek, haýsy ýagdaýda sen ýitki çeki biljek, sen etjek zadyň diňe utuluş bilen gutarjak boldy. Diňe utuluş bilen gutarjak boldy. Onda sen bir ýol gözlemelimi? Ya goýun ýaly ol peçetlik edip durmalymy? Indi bu gaýgasy tabaýypdan hem o eýinleşleriň döreden zadyny ýygy derli weýran edip onu ot mektepler otlap, kitaphanalary otlap, muallimler atyp, öldürüp, ýa edip şey dip beren
Adamam gahrman bolýamyşyn. Şulatları yetecek bolup şulatları döreden adamam gahrman ikiden bir teredede. Bolan o adamlar. Bolan okşol. Näme üçin? Sebäbi biz tariha baka berjek bolsak, ýaşa ýaşa diýmegi, ýamana ýaman diýmegi başarmaly. Ýene bir gede gaýdýan, kemçilikler bolan ganam dökülen. Sen özüň ejiz bolup, döwletem döredi bilmän öz içinde diňe ol uruşda uşdan başga zady, tire paralykdan başga zady bilmeýän bolsaň, özüňem döwlet döredip bilmedik bolsaň, güýçli rüstem döwletler gelýär, seni basyp alýar. O da bilen sen öz kemçiligin. Näme üçin sen şolara garşy durar ýaly derejede döwlet döredi bilmedin 700 ýylla. Ha? Öz edenen goňor bilmedin. Ýöne öz araňda gyrlyşyp geldin, uruşup töwüşüp geldin. Ondan aňyrdan güýçli bir ýer gelýär-de basyp alýar. Ay dat bidat olan bizim düşmanymyz. Sen gitjek ýeriň näme? Ana Anglişanlaram teşeýtde öz döwrüne baranlaryna, Amerika baranlaryna. O da yerli ilaty gyrdylar. Ýaşap oturan indiýilen 30 milliona goloýny gyrdylar. Soňra bolary rezerwasiýa diýip bir zatda sakladylar. Kançlager ýaly ýagdaýda izolirläp saklap, bir ölmede öde zat derip şey dip sakladylar. Olan bir tarapdan indiýilen ölke ýetmezçiligi. Indiýler şo taýda döwletleri dibilen bolsalar. Üşükleri ýetip, sowatları ýetip, harby kuwatlary bolan bolsa, bilimleri sowatlara bolan bolsa, iň bolmaganda şo Anglişanlar ýaly. Onu garşylygan görkedi bilerdiler, getirmänem bilerdiler töweregine. Ýöne nadanlyklary sebäpli, hiç zatdan baş çykarmaýanlyklary sebäpli. Ana geldi bir öýlerinden tan taýdanam az goşun geldi. Angliýada. Gelibem olary gyrgyna saldylar. 30 milyon töweregi Indiýa gyrgynçylyga berdiler tähel wagt içinde. Meksikanlar gyrdylar bar. Olaň ýerlerini aldylar. Ha onu näme diýjek? Indi şolaran indiýlerini adawlak galan indiýler bar. Indiýler ana siziň ata-babaňyzy milyonlap gyrdylar şolary indi şu görüp gören ak ýagyzlaňyz. Aýaga galynda araňda alyň diýjekmi? Ya Meksikanlara diýjekmi? Meksikanlar siziň näçe territoriýaňda bu nemeler? Ak guloklu. Anglişanlar gelip. Ana olaň nesilleri ýaşap ber, siziň ýerleňizde ýaşap ber. Barmy o? Eliňizde ýara galyňda iýden alyň diýjekmi? Agar alyň diýjekmi şolar? Taryh şon ýaly işleýärmi? Ha? Boljak iş bolansaň taryh şon ýaly işleýärmi? Indi boljak iş bolansaň hem indi türkmenler hem käbirine serek. Indiýler şonu eden o, ya Meksikanlar şonu eden o. Hı? Bizimkiler dinlesen näme diýär? Ay, ýöne ýamanlyk üstüne ýamanlyk, orslar bile eýtdi, orslar bile beýtdi. Hiç il pozitiv zat görenok bular. Hiç il pozitiv. Bular dinlesen onu gaýysa tawaý hem dönüp bolup çykýar. Hakyky dönüp bolup çykýar. Dinleýän oturýan öýden bir akylly sowat adamlaram käbirler ýazýan ýaly. Şonuň kommentariýasyny okuýan, onu hawa indi näme diýlen dora, weretim gelýär berýän. Hawa indi näme? Ýani birine ýaly ýazdym. Sen diýdim bu aýdan zadyňdan soň o Türkmeniň iň ganym düşman ors bolupdyr. O bir de hiç il ýagşylyk etmände diňe ýamanlyk. O. Ondan näme galýan? Taňa bir zat galy diýdim. Türkmen halkyna, ey halkym, türkmenler indi eliňizde ýara galyňda çykyň. Baryň gidiň orslara garşy uruşuň diýmek galla taňa diýdim de. Taryh şon ýaly işleýärmi? Ha? Taryha analiz bereňde şey etmelimi? Ha. Onlar biziň seljuklarymyzda öldüripdirler. Geliň onda gidelim olar garalyň, ona Mongollar. Mongollar öz döwrüne gelip biziň näçe ilatymyzy gyrypdyrlar. Gidelim onda Mongollardan aralyk gaýdalyň. Hı? Şon ýaly işleýän taryh. Boljak iş bolan soň näme etmeli? Sapa galmaly. Öz ýalňyşlyklarymyzdan sapa galmaly. Gaýtalanjaklary gaýtalanmaly ýaly etmeli ýalňyşlyklary. Cüneyt Han ýaly adamlar bilen ol gaýgysa tawaý bir teredide goýup bolmaýanyny düşünmeli. Ine aýdal häzir ne ýöne koýmasa Allah, ine manaly garagymda arada men köketdeşlik geçiremde. Sonra görýänler. Özüňiz bilýäňiz-de ýöne elhamdülillah, elhamdülillah, Allahu ekber ýöne şeýdi otira almara. Bolmasa men eme Hudaýa inanýan janym tenim bilen. Men imanym şonkudan pesýärligine men 100% garantiýa beribiljek, oturup dini ruh ilmlerden men töhfet edemedibiljek. Ýöne şonu gurulýan sonra görýänler. Awon sen nähil demokratiýany getirjek bolýan diýen. Mysal üçin sen islam dinini, islam halifaty bolmaly diýip düşünýän. Gün aýda otur hawa diýen. Türkmenistanda islam halifaty bolmaly diýip otur. Men fikret düşdüğümde.
Şoň bilen. Ha ondan ödüňe medyan bir sözüňde de demokratiýa bolmaly oturýarsyň diýär. Ha o diýär islamda diýär demokratiýa da bar diýär şol islam halifatyny döresek şonu demokratiýa da bolar diýär. Bolýar ana Aňyrýanyň da islam halifatyýa bir zat dur Talibanyň rejimi. Şo taýda demokratiýa barmy? Ha? Ya Saudi Arabistanyna ana her şo taýda demokratiýa barmy? Ysam ýok. A sen döretjek bolýan zadygam şo zatmy? Şondan gowdyr zady döret bilmejenga men bilýän men şu aklyň uşugyň bilen bagışlyk bolýan. Mural garawmy. Serdar Hojenepezow. Inni maňa galsa men şoňa ýol beredimmi? Men şonu isleýänmi? Ýok, isleýänmi? Men özümi Serdar Hojenepezowyň tutýan pozisiýasyndan 180 gradus ters garşylykly pozisiýany tutýan adam hasaplanýar. Ertek gün men döretjek zadym Serdar Hojenepezowyň gelip ýumurjakdygyny bilýär. Şoňa ýol berseň, eline mümkinçilik berseň, şolaň ýok etjegini bilýär. Ondan nädip siz alyp Serdar Hojenepezow menem terediň bir gapdalyna goýjak bolýaňyz? Ana şonu düşündirin. Ne goýdan getirgine? Gaýsy da tawaýf. Aýdal owaň bir gyrasyndan girip adamlara hassa goda öwredip ber. Ýa-da podu öwredip ber, matematikany, hasapetiýe öwredýär, fizikany, hemme geografiýany, dünýä näme, näil guruluşy o, hawa. Nähil hemik reaksiýalar bolup geçýär, hasapetiýe nähil etme, şolar öwredip ber diýer. Owaň aňyr tarapyndanam Cüneyt Han giri. Kim gaýgysyň da tawaýfdan kitap soňda öwrenip beren, bolsa ýoşluk bilen gelýär-de şonu öldürýär. Ýa şoň öýüne otlaýar. Delilem näme? Siz kapyryň soňda öwrenýäňiz. Siz medreseden soňdalaňyz, siz baryp medresede Gurhan öwrenýäňiz-da, kapyryň soňda öwrenýäňiz. Ana oň düşünjesi. Ondan inni şol adam bilen bu adam ikisi deň bolýar, gahrman bolýarmy? Ýok adamlar. Ine men düşünjem. Men gaýgysyzçy. Men Cüneytçi däl, men gaýgysyzçy, şo bolmamda da galar. Olum gany oljak. Ol terrorçy. Terrorçy, sebäbi şo döwrüň mümkinçiliginden şular ýaly üstünlikli peýdalanyp gören adamyň halk üçin hem şular ýaly zat edip gören adamyň öňüne begot boljak bolup, şular ýaly terrorçylyk bilen meşgullanan adam. Indi siz aýdardyňyz, ha oň düşünjesi ýetenlerdir. Onuň şoň üçin günäkärmi diýip, ha o günäkär. Sen düşünjeň ýetmän häzir adam öldürsen, sen günäkär dämi? Sen näme diýjek? Ay mende sowgat ýokdy, şoň üçin men adam öldürdüm diýjekmi? Şoň üçin menden gahrman ýasaň diýjekmi? O menim halkym üçin etdim o diýip baryp häzir şo taýda sowgat öwrüp beren ýan adamlary menim şunu halkym üçin edýäni kellesini alyp berdim da. Ya bular kapyryň bilimini alyp ber, men şolaň kapyryň bilimine ýol bermejek bolup halkyň alada ne diýip öldürdüm ha? Halkyň alada ne boluň öýlerini ýaktym ha? Diýsen ondan sen onda, "He, şular onda halkyň alada ne diýipdir?" Onda bir gahrman eken diýjekmi? O janyna on haw. Halkyň alada tapawdy bara. Sen şoňa park goýmalymy? Şo halkyň alada diýip şoň eden zady, halkyň bäkfidine boldymy? Halkyň bäkfidine ekenmi boljak ekenmi? Ýok. Onu näme üçin? Ay halkyň alada şün diýip pikir edipdir, şoň üçin hem gahrman bolýar diýip hasaplamaly. Ýok. Şoň üçin men aýdýan, biz şu taýda açyklaşdyrmaly. Şoň üçin biz de ýankyýal döreýär, zat döreýär. Şu düýüp ödenini, şu taýda düýüp problemany düşündir urýan bolýan, isterik adyşy urýan, käbiriň. Näme üçin? Tebe seniň beýniňde şeýler ýokdurlar. Terrorçydan gahrman ýasapdyrlar. Terrorçydan gahrman ýasapdyrlar. Şo döwürdäki mümkinçiliklerin peýdalar bolma halkyň geljegine, geljegi üçin bir deneden zat eden adamym orsun guly, hawa, komünistin guly, ýok ol bize diňe ýan edipdir diýip oturan adamlar. Näme üçin? Sebäbi şu zady şeýle bir häzir garşylaşdyrypdyrlar da. Bir häzirki döwürde garşylaşdyryp berler. O barada açyklama düşündürşin beren oklar Türkmenistanyň mekteplerinde şu zatlar açyklaşdyryp berýän zat berýän ýokdur. Cüneyt Hanyň hakyky eden zadyny görkezýän ýokdur. İkisinden gahrman ýazap otur. Asoň ýurtdan çykýarlarym bilen bular näme diýerler, bulan beýnesin ýok. Ýok, o siziň gaýgysyza tawaýf diýilýän zadyňyz, ol gahrman däl ho. Ol gorsun guly bolana, kommunistin guly bolana, siz şunu işaret etmedik diýip hemme zadyň üstüne atany şekländirler. Näme üçin? Sebäbi şolara galdy. Şolaryň Cüneyt Hanyň eden zadyny etjek biz bilen.
Hatta bizim içimizde ýadyr gelip ýörenler bar. Maňa agdymdan gelenini söýüp ýadyr aşakda komentar ýazyp oturanlar. Şolara galsa da Cüneyt Hanyň eden zadyny etjek biler. O nirden bilip bolýar? Sen şolar ýaly Cüneyt Han ýalgan ojaga simpatiýa bildirýän bolsaň diýmek, sen içiňde öz niýetiň şoňa laýyk gelip dur. Niýetiň şoňa laýyk gelip dur. Bar bahanaň biz orsun gulu bolupdyr. Orsun gulu bolmajak bolan onu döwlet döretmeli keninde. Inni orsun döwletip beren zadyny ama alyp inni barın o gidiňini gaýgasa da tabaýyň göreden zadyny inni beräk etken barın gidiň diýdiler amma ödemeden ha puhumda bolaşyp otyr. Hanynny biz döwlet bollugymyz minni biz. Arkaýny girip çykyp bilmedek, şo taýda eklenje bilmedek, şo taýda çağalarym dep bilmedek. Sogodumyzam gitdi ana bar sogodumyz. Diňe arkada hakynda sogot galdy. Sun otumyzam diňe arkada hakynda, han hakynda sogot galdy. Sun otam diňe şoňa gulluk edýär. Alymam şoňa gulluk edýär. Diňe bir alym galdy. Diňe bir ýazgy galdy. Diňe bir aýdym galdy. Hemme estradada hemme aýdym sun otam. Paýede sun otam ähli adam diňe şoňa gulluk edýär. Şunu isledimi gaýgysy da tabaýyp? Gaýgysy da taýyp özi barada şonu etdirdimi? Ha? Meni wasp ediň, men hakda goşu düdüň. Men portretimi çekin. Maňa tagdym ediň. Diýdimi? Ýok. Ýok. Ana sen gorsun gullýanyňam şonu etdirmedi. Bu ýonjy döretdi bizde. Sungo togulluk ediň diýdi. Edebiýata gulluk ediň diýdi. Össürüň diýdi hemme taraplayın. Ha o bolşewikler öldürdi diýersiň. Öldürdi. Öldürenler kimler? Yani onam dogrusyny aýdy. İki tane gurzyň öldürdi ony. Stalin bilen Beria iki hem gurzyň. On çöwreğinnäki ministrler alyp görüň. Bar jühit men bu taýda jühitlere garşy propaganda ýaýradym ok ýöne şolaň men sanawydan beri biljek. Şolaň oturan ministrleriniň 90% jühit. A olardan orsun ödeme köhünne. Şoň üçin bir zada düşünüň. Sowet döwrü diýilýän döwrün bir näçe etaplary bölündi şoň netijesinde. Birak öz kürsüsinden titräp oturanlar sähel biri aktivlik görkezse şondan gorkup oturanlar boldy. Sen milletçi diýip olar ýok etdi öz döwründe, Stalin döwründe. Stalin kemçiligem şoňa ýol berdi. Ýöne oň çöwreğinde Stalin'e maglumat berýän adamlaram Stalin'i alla wasallylar köp babatdy. Stalin her bir meseleň barla bilen oňa. Oňa baryp taklat berýänler bar, hasabat berýän. Na şu halk düşmanı, ine bu beýtdi. In ha bu halk düşmanı, ine bilen beýtdi diýip etmedik zadyna çenni baryp Stalin'e hasabat berýär. Haýsy bir zady Stalin alyp barlasyn, şu hiç şey etdim mi zat mı diýip. Oso prokurorluň, milisiýaň hem ýannaky jogapkar ministrliň zatlaryň hasabatyny dinläp, şoňa esasynda gol çekip otyr. Ýöne şonda da günäti bar. Ýöne Sowet döwrü diýilýän döwür dürli etaplary geçdi. Köpüsi näme diýär? Bil kahlaýyn hemmenäde bolaşdyrmak üçin ýöne şu Staliniň döwründe edilen ýa Leniniň döwründe edilen zatlara salgylanýardyr. Emma Stalinden soňky Stalin ölümünden soňky ol Hruşowyň döwründe, Brejnewň döwründe edilen zatlara agzatlar gelýänlerdir. Staliniň ölümünden soň gaty ulýady görüşlik boldy. Hatta Staliniň döwründe de bir boldy. Ýöne Stalininden soňam türkmen halkynyň akwalyna gatyl öwrünüşler boldy. Sunwat, edebiýat, alym, bilim hemme tarapdan, teknologiýa, medisina ähli tarapdan. Ona sen näde bu üstüne atanak çekjek? Şo da sen edebildiňmi? 700 ýylyň dowamynda edebildiňmi, edebilmedin? Onda näme şu adamyň üstüne ýüzüne tüýkürýäňde şonu eden adamlaram orsun. Şu şablony näme üçin guýýarlar? Şu şablony näme üçin guýýarlar? Şunu guýýan adamdan köpüsi öldürem düşünýän ok. Şo görýän programmalar bar biram. Şo guýýa bilen beýnisine orta garşy ýigrenç bolmaly. Gazakda da ýigrenç bolmaly, Özbekde de ýigrenç bolmaly. Ukraina etdiler. Ana urşam tuzurdular. Ukraina etdiler şonu. Şunu edýänler nirde? Şu talan bar ýani. Bu watardan oýnap otyr, şo ýüpler çekip. Ene biziň hem oýnatdylanmazda şo bantrany, şo dogan gaýtalatýarlar. Beýnisizlere ödep iň beýnisizler gaýtalaýan şo. Ay olar orsun gulu bolan, bularam orsun gulu bolan, tizir bolmaň. Orsun aralmaly. Orsun aralmaly ýen düşünjäni guýýar bular.
Edil şu çağırışın bäri ýanynda barýym durýar. Diňe näme diýmek galýanny bulara? Eliňe ýara galyndy, ata-babalymyzyň aryny bar gidingde alın. Indi hemme halklar şonýaly siýasatdan uralsa. Hawa biziň ata-babalarymyz olar gyrypdyr, bular gyrypdyr. Indi men ýaşap oturan jeýýärmi? Şulam ikinji jahan uruşundan öň bu taýda Çekiýa diýen döwlet bolmadyk, Awstriýa Wengriýa diýen döwlet bolan. Bularam Awstriýalılar bilen Wengriýalyň ýerini alan. Awstriýa Wengriýa diýip iki tane milletiň bilelikde döreden döwleti şoň adyna gidýär. Şoň içinden ikinji jahan uruşundan soň täzeden bölünjik bolandan soň Slowakiýa diýip, Çekiýa diýip döwletler döreýär. Indi näme etmeli bular? Wengerler bilen Awstriýalılar näme diýmeli? Biziň barao gidiň çykyň topragymyzdan şu taýlar biziňki diýmelimi? Näme täzeden tegeşmelimi? İkinji jahan uruşundan soň nähil bölünjikler boldy? Birinji jahan uruşundan soň nähil bölünjikler boldy? Şulatlar gödüňde tutup taryha täzedir bir giden halklar näme etmeli? O biziň gidiren ýerlemedi, biziň ýerlemede ýyzna berew diýmeli. Näçe adamlarymyz biziň ata-babalarymyz gyrdyňyz o siz şu ýerleri aljak bolup diýip ellerine ýara galyp bular bilen bir-birine händiýen uruşup oturmaly. Şu düşünjeden uraldy. Ine biziň hem käbirlerimiz şey etdirjek bolýar. Taryhy galdyryň diýär, mundan 150 ýyl odolky taryhy galdyryň. 100 ýyl, 200, 300 ýyl odolky taryhy galdyryň da aralyň. Olar şey dipdir, beýdipdir. Olar şey dipdir, beýdipdir. Onu dünýäni häzir gaň çaýkadaýmaly. Onda ýadyr Meksikalılar ellerine ýara galyp Amerikanlar garşy uruşmaly. Indiýeler ayaga galmaly. Barın çykyň diýmeli şu taýdan. Pohişläp berseňizmi Anglo-Saksonlar bäri diýip. Olaň sırtyna dekip çykarmaly, göreşmeli. Şomy taryh şey dip çödülýän taryhy meseleler. Bir ýalňyşlyk goýberlen bolsa, şu ýalňyşlykdan tapa galmaly. Öz ýalňyşlyklarymyzdan öwrenmeli, öňe seretmeli. Öňe seretmeli. Biram häzirki wagt bolup berende da seretmeli, insermeli. Siziň öz türkmenliýanyňyz häzir adamyň ganyny sorup berenmi, sülük ýaly bolup. Ya? Näme şu şolardan hasaba soraň bu? Aralyan bolsaňyz şolardan alyň edil, şuwat başarýan bolsaňyz. Döwletiňiz gitdiňizden kim gidirdi? Taýýarjak döwleti berdiler size. Sowet döwründe alaq etdin diýip. Şona masaklap bilmediler. Iň bir maskara millet boldy. Sowet darganyndan soň iň bir hukuky bozulýan, iň bir sowa döwredilmeýän. Sport hem ýok, sungot hem ýok, hiç adam ýok. Alymyz adam ýok. Şonýaly bir maskara döwrü. Üstesine de prezident diýilýänimizem o padşahymyzdan maskara bar ýaly hemmeden hatda birinji. Gijlik çağan beýnisi bar. O taýda tüpüň atan bolmaly, o taýda tigir süren bolmaly, çempion bolmaly, at süren bol çempion bolmaly. Hemmeden hatda çempion bolmaly. Oňa da el çarpmaly şeydi. Bütün dünýäde biziň üstümizden gülýär, bu näil millet aý? Näde bu tiray olur? Maskara bar öňlerinde çykaryp, ýönep şapak çalyp. Ýignek geçirende de gözüne de seyretmeliler, şol şey dip dümtünüp, bloknotdan ýüzlerini galdyrmalylar. Täze şey dip ýüzüne gözüne baksaňam saňa jeda berilýär. Orta sırlarda edilmedik zady o. Han bilen gürleşenlerine ýüzüne seyredipdirler. Gaty bir gan hor bolaýmasa. Häzir türkmeniň ana padşahynyň ýüzünde de seyretmek bolanok, gözüne de seyretmek bolanok. Şo buyruk şol, şey dip durmaly. Men gullymy, şey dip durmak, ýere seyredip durmak. Men sen gulun diýmek. Tutuş türkmen halky 7 milyar halk şey dip durýar. Baryňyz şey dip durdyňyz. Emma gürleseňiz ýene, ýok geçmiş üçin beýle halkdan aralmaly. Size şunu gurup beren halkdan aralmaly. Emma elden getirip şuna elden gidirilmegine sebäp bolup oturanım öz halkyň wekili. Öz halkyň wekili. Edip oturanım şu gün öz halkyň wekili. Anam şun şu arada gurrun edip şoňa çäre görjek bolandyk, ha? Näme üçin şu ýagdaýdan düşergi tapjak bolandyk? Döwlet elden gidip barýar, millet gidip barýar. Yo, halkyň gündüzini başga da sowmaly. Şeýtmek bilen siz şu haramzada gullyk edýäningden bileňizok. Şu ara ýanky ýazýanlar bar, taryhy galdyran bolup. Namysymyz gitdi, nämämiz gitdi, namysym şu at baskylanyp dur. Ayal gyýdyňy zorlap ana 3-nji etaj jaýdan zaňyp zorlap näme edip berler gyýdydan gyý.
Şuloň çagalar, şuloň nebereler edip ýör. Töwrüne de barp bolanok, jedada berip bolanok, deriňe on geçirip bolanok. Ane diýen zady? Orça etdimi? Orsen türkmen gaýdyňa el gatdymy? Öňü bilen el gatan kim? Garaşdyrdyň alamyzda. Kim biziň gül ýaly gül pürçük gaýlanmada kun tüçülüp öwretdi? Türkler gelip öwretdi. Türkün gelýänçe 90-njy ýyllaryň başlaryna çen, 92-nji, 93-njy ýyla çen. Şular ýaly kun tüçülüp barmy? Häzirki ýaly. Bagyşlaňmy? Türk haramzadalary gelip şeýle dükkan açan bolup, Türkmenistanyň puluny fabrika nemeden bolup açyp tekstil näme diýip pulluja nemeden elpeşelpe. Soňam biziň gülpürçük 18 ýaşly 17 ýaşly gyýlanmady, ol bir 10 dollara 5 dollara zaýaladylar. Şonda başlapda türkü diýen. Mardan çärjewden türkü diýen gyýlan arasynda türkü diýen ýen söz döreji şonda 90-njy ýyllaryň başlarynda. Nirki diýadiler, Aşgabatda diýadiler. Aşgabatda tenlerini tadyp gaýdýardylar pulgadan. Men mardan näçe ýaşylary bilýärdim. Türkü diýmek bolany. O wagt o Türkiýe gitmek diýilen düşünje ýokdy. Aşgabatda barp tenini tadyp pulgadanmak diýilen zat bar. Niýadow halk şoýagda ýaşardy bir tarapdan. Gazanç edip eklenç edip bilmedi ýaletdi. Türkler hem şoýagdaýdan peýdalanyp haramzadalar hem biziň gyýlanmyzy daýalap 5 dollara 10 dollara satylan ýalylar boldy. Şolara öwretdi. Sovet häkimiýeti ýyllarynyň 70 ýyllyk taryhynda bir ors türkmen aýalyna elini gatan bolsa, ene ýüzüme bataýym. Ýekece ors türkmen denanlarynyň araslygyna tagdim etdiler orslar. Emma biziň türkmenlerimiz Sovet döwründe erkeklerimiz orsun gyýlanmagy daýaladylar. Men bu taýda da ýene iki hany halky garpyşdyrmak, ya şu taýda deňeşdirip öjükdirmek üçin aýdamok. Men şo ýankylarma, ay biziň türkmenlerimiz eýletdiler, ana olar gelip orslar beýtdiler, näme etdiler diýenlere men ýatlady. Ýani teň arkadagym, arkadaşym, näme doganym diýen türkmen eden zady. Ýeke dat öredip burup bermediler. Gurulanan bolsa şo tekstil fabrikalaryň hemme hem Türkmenistanyň puluny guruldy. Ýeke dat öredip bermediler, ine şunu etdiler. Türk arkadaşım diýilýänler. Ganyny sordular, gyýynyňy aýadylar. Iň soňunda da hana gidip hawa Türk barwam, şolan pokuny artyp gadan jetmeli. Rehmet diýäm sizene. Hukugyň bozulýar. Sizden o edip ana ýygyňa deportasiýa diýerler, da diýerler. Edip biýerler. Kösep biýerler. Näme haýrýam şolan? Iki ýekedir Türküň içinde näme haýr. Siz arkaňyza tutup Türkmenistanyň hökümetine ýeke söz diýilýän Türk barmy? Ha? Ne açyk közenip biýerdiňiz? Şo taýda näme edip biýerdiňiz edip şo Türkmenistanyň haramzadasyna diýilýän barmy? Türklerin içinde barmy? Ýokdur. Ana olar ýaly sizin arkaňyzda durýan bolsa näme şin bu adalatsyzlyga göz ýumýar? Oho, näme boldy? Berdim Kommedow. Näme şin bar halkyň ýöne bärik ylgak gelip durlar law. Beýaşaý üçin. Ha? Biziň pokuny artyp berler, biziň aýagymyzy elimizi süpürip berler, naharymyzy beşip berler. Näme? Özüň ekläp bilen gokmy? Bar ýok ama 6 milyon, 7 milyon ilatyň var, şonça baýlygyň bilen. Näme üçin olar seni ekläp bilen gok diýip? Näme üçin şolar ýazgaryn ok? Ha? Şoň syýasatyny. Beýle on ýaly arka durýan bolsa. Yo, şoňa göz ýemýär, gaýta näme diýär? Bileňem haramzadasy sütem edip ýene gaýta deportasiýa edip otyp bilen. Bir sähel bir sesin çykarsa. Annem viza düzgünlüğe girizem kıyınçılık göredi otyp. Aşok yardım etti. Olyam ondan. Barp o taýda batrakçylyk edýän. O sen ardanjak hyzmatyňdan peýdalan ýa, öz döwletiň baýada otyr. Talgydam töleýän ok sen üçin. Medisina strahawanýasynyň töleýän ok sen üçin. Setanda seýranda 2 adam alýar şonuň türkmenlerden. Men şuň başga da takynda gurrun etjekdim. Da şo ýanky geçen gedek duran ýerim ba. Şo nedir şaň soňadan ýanky Ahmet Şah Durranyň emesine ýetdik. Şo taýdan dowam ederdik. Da nedir Şah haramzadan gan horlugy arada hem ýanky Ahmet Durranyň hem olan puştun o Awganistanyň puştuny elbetde ol rehim etme. Şo taýda durduk da nädir Gajarlar dinastiýasy, Gajarlar imperiýasy, Türkmen Gajarlarynyň Eýrandaky imperiýasy hakynda, şolaň türkmenlere eden sütem hakynda tema geçekdik. Meni bolmady. Sebäbi şu taýda açyklaşdyrmaly zat bar diýip düşündim. Käbir tupoýlar üçin.
Cüneytçiler üçin. Men aýdýan şonu, cüneytçiler diýen men termini giyirdi ýa. Men tebe şonu görüp otyryn. Men şu düýünki gowalgan temam näme açdy? Henidem cüneytçiler bar. Öýlerini cüneytçiligine de düşünen, şoň nämedigine de düşünmeýän bir giden topollar bar. Şolara ýol berseňem şu Cüneyt-hanyň döreden zadyny Türkmenistana giýirecek, saljaklar bar. Tebe sen kimden görürler ýani bolsaň, kime tagdim edýän bolsaň, sen şoňa häsiýetini alýan. Biram gaýgysızçylar bar. Türkmeni alym sogat aň düşünje ýoly bilen akitmek. Şoň tarapyny tutýanlar bar. Demokratik ýol bilen akitmek. Şoň tarapyny tutýanlar bar. Yo Türkmene diňe islam getirmeli, islam halifatyny getirmeli. Biziň öz dinimiz we islamymyz bar, şolam ýeterlik diýýänler, diýýänler. Ana şol cüneytçiler. İki söýdüň başyny çaty bilmeýän cüneytçiler. Biz şularda häzir park goýup, şu parkyna düşünmedek wa biziň beýnimizde şo garjaşlyklyk ýene dowam edip otýar. Gidýär. Şoň üçin özüňizden bilmeýän galarsyňyz, cüneytçiligi özüňiz nädip getirýänligiňizi. Tebe şulardyň parkyna düşünmeseňiz, hakykatdan hem bula öz düşünjesizligi, tupoýlugy sebäpli halka hyýanet edipdir. Hawa halk üçin ala diýýänli pikir edipdir. Ýöne oňa ýeterlik däl adamlar. Ýene bir gedip gaýtalýan. Men halk üçin şunu edýänli. Sen çağaňa hyýanet edýän bolsa, sen bilim sewwadyň öňüne begot goýan bolsa, mektebiň otlan bolsa, kitapxanaň otlan bolsa, muallimiň öldüren bolsa, o näde halk üçin etdi bolýa ho. Onda şonu gahrmançylyk diýip hadaplaýan bolsaňyz, onda siz öňe bilen öz beýniňizi düzeltmeli bolýaňyz. Şunu farkyna düşünmeýän bolsaňyz, näde ondan ol adamy, bul adam bilen, ýagny bir alym sewat öwretjek bolup, infrastruktura gurup, keselhanalar gurup, mektepler açyp şey dip alad edip beren adam bilen näde siz bir jeň derejede goýup bilýäňiz, olam halk üçin alad edipdir, bulam halk üçin alad edipdir. Onda islendik terrorçydan hem siz onda gahrman ýazajak, eger şo terrorçy gelen etdiň, o men siziň aladaňyz üçin edýän şonu diýip häzir. Hem men adam gadagan edip başyna çadyr at, başyna pürünjek at. Medresede bilim al. Başka da bilen işin bolmasa ne häzir biri gelse onda da şey dip biziň gahrmanymyz diýjekmi? Ine biziň problemamyz nirde? Şu adam parkyny bilmeýän adamlar bilen biziň soň näde biz gok jemgyýet bir demokratik jemgyýet kurjak bolýar, ha? Şu adamlaryň parkyny bilmesek biz gurup bilemez, ok sebäbi ine şu taýda beýnimizde şu ýanky garmgatymlyk bar. Ödem alımly sowatly diýilýändiň içinde de bar, şular ýaly adamlar. Universitet bitirip näme edip alym iş gowaradym diýýändiň içinde şular ýaly goýduk düşünjeler bar. Şuň parkyna düşünmeýän. Başarha heniden bizi bara şol sırtlaryny bäri gün mataryň nemelerini diýirän bolup indi medeniýetlik bolýamyşyn ingilisçe gürleselerem hawo başarsalarym bularam şol oýuny oýnap türkmeni ýene de şol orta garşy gönükdirjek hawo milletçilik öjükdirjek taryh üçin aralyrjak diňe erwet zatlary jörje edip şonu ýatlatdyrjak o zatlaryň üstüne atanak çekjek hebe tendensiýa şon ýaly şu häzir moda bolup barýar. Moda bolup barýar şolar ýaly. Anam üçin biz moda goşulmaly diýip şoňa da düşünen oklar özleriniň var, şo propaganda oýnadyp berenliklerini sowatlylar diýýändir, men töwerem dedi var. Şoňa düşünmän, şo tendensiýa bilen bolup berenler var. Ödem şonuň käbirler öz döwründe kilşerşen bolup orsça gürleşen bolup, orslara yaranjak bolan bolşup, türkmenden ýanyna da orsça gürleşen bolup şey diýip beren adamlar. Indi bugünkü gün bir iki handi ingliz sözüni öwrenen bolup, ýa inglizin bir okuwjagyny bitiren bolşup, tüf orslar, tüf şey diýen bolşup. Orsaň propagandasyny öýretýär. Orslaşan. Indi şey diýen bolup, ana medeniýetli bolupdyr. Ha adamlar baradazyk şunu açyklaşdyrmak epleşigi. Üçüncü bölekde, indiki bölekde biz ýanky nemeden gidersin. Şol Gajarlar dinastiýasy türkmeniň Gajarlar tiretiniň Eýranyna öz imperiýasyny döredişi şonuň bize ýetiren, biziň türkmenlerimize bize beýleki türkmenlerimize ýetiren täsiri. Hakyna gurrun ederiz, soň gökde purşuna geleriz. Ondan soň ýoşluk bilen Sovet häkimiýeti ýyllaryna geçeriz.
Pikiriňi ýene de bir gada gaýdýan şu tema boýunça medeniýetli şekilde şona mı öwrenin? Medeniýetli şekilde pikir aýtmagy. Eger şonu başarmasaňyz, menden hem käme gaty ýokuşrak degijek jogaplar eşitýänsiňiz. Sebäbi siziň özüňize görä bolýar. Käbir adamlar adam dilini düşünenok. Düşünenok adam dilini. Ona fel paşty ulany burýan onu adam bola ýalar. Şonu etdirmejek bolsaňyz, özüňiz ilki medeniýetli şekilde tefsir ýazmagy, pikir ýazmagy oňoruň. Buning aýalannaý, buning propaganda diýdiňmi, şoň tersini suwd edýän zady etir. Şoň tersini suwd edýän. Şuning aýalyňa şo näme ýony ýalňyş zat gurrun etip, näme şun ýalan zat ýaýrady oturýarsyň diýäňi-de, käbirliňi. Şon diýdiňmi? Sen näme etmeli? Sen dogry zada getirmeli onu. Hana dogry şu diýip görkezmeli. Onu edi bilen okmy? Onda men ýazýan şo daýda, onna gaýrat etdi, ýumul how diýip ýazdyma. Ana men şo sözi şu daýda da gaýtalaýan. Şonu edi bilen okmy? Onda ýumul. Hemem oýlan, taňa şo daýda näme diýdirdi ýankyda. Buning ýalan how diýip ýerinde de durup bilmejek bolsaň, dogryny aýdyp bilmejek bolsaň, onda şonu odalyna diýme. Diýdiňmi? Dogrusyny suwd et. Şoň ödem, şonu edýän adamyň özüniň robot ýaly bir zatdygyny. Robot ýaly bir oýunjak öwürlendigini görkezýär. Eýen bir zada beýnini ýugdurypdyr, bir konsepsiýa giripdir. Inni şoň öz köre-körlük bilen edil dine uýan ýaly. Bir sektant dinar ýaly bol bir zada uýupdyr. Hatda syýasy meselede de, ilim bilim meselesinde, taryh meselesinde. Inni şoň öz kellesine giren şo zadyň şo zatdan bir täl tapawlanýan bir zady eşitýär, ony bular näme diýär? O, ýok ýok ýok, bu ýalňyş diýär. Sebäbi bu dünýä garaşyny eýem şaşadyp barýar. Bu komfort zonasy bir adam. Komfort zona fizik taýdanam bolup bilýär, psikolog taýdanam. Psikolog taýdan komfort zona diýen bu adamyň öz içki dünýäsinde. Şoň köre-körlük bilen uýup gelen, ina şuna dogry, ina şuna hakykatdyr diýip gelen zady şaşa urýar bolýan, panika düşýär adam. Ondan oýlanmagyň ýerine köp adamlar. Bolýar, men hakykaty bilsem bolýar, men oýlanjak, hakykaty bilsem bolýar, dinlejek, analiz edip görjek, gerek bolsa, men odalyk uýup gelen adamdan hatda men elem çekjek, men täze zady kabul etjek diýip bilýän adam gaýta seýrek bolýar. Aglama ýagdaýda näme diýär adam? Şol köre-körlük bilen uýup gelen zadyndan täl bir tapawlanýan zat bolsa, özüniň şol psikolog komfort zonasyny saklamak üçin şu hakykaty aýdýan, şonu düşündirýän adam özüne garşy hüjüm edýär. Şonda duşman görýär. Sen şunu maňa aýtma diýär. Sen şunu maňa aýtma diýär, aýtsaň diýär, men komfort zonam çagşap barýar, men dünýä hakynda düşünjem çagşap barýar. Men bunu saptyrjak däl diýär. Şu ýalanam bolsa. Şu maňa ziyanam edýän bolsa. Şu meni gorpa itekleýänim bolsa, ýok men şunu saklajak diýär, maňa şonu düşündirme diýär. Men öňküje tendensiýam bilen gidiberjek diýär. Men gepleşiklem olar ýaly adamdan ýetlenen däl. Men garşylygam isleýän, men diskussiýada isleýän, garşy pikirim isleýän men oňa taýýar. Ýöne şu hakda gurrun etme. Yalan zat ýaýradýan, diýeňden soň ýygynda durjak, durup bilmejek boldy. Şo argument bilen şoňa garşylyklaýyn bir suwutnama getirip bilmejek bolsaň. Onu gowy men gepleşimi dinleme. Dinleme, onu seni panika düşürýän bolsa. Men diskussiýaň tarapdary, adamlar, men islenlik zat barada diskussiýaň tarapdary. Diskussiýadan daşarda hiç zat bolup bilmeliler. İslenlik tema, hökman analiz edilip diskussiýa edilip bilinýän tema. Hatda Hudaý hakyndaky temada, Allah hakyndaky temada diskussiýa edilmeli tema. Yo onu dinletirme diýip Allah'ny öz hususy emlägi ýaly görýänler bar. Kur'an hakynda diskussiýa etmedi, Kur'any özüniň hususy emlägi ýaly onu da sen dilge getirmäge hakyň ýok diýip şeýde oturan adamlar bar. Men şolara da düşündirjek bolýan. Kur'anam sizinki de sen şahsy emlägiňde, Allah da sen şahsy emlägiňde ol hakynda söz etmejek bolar ýaly. İslenlik adam islenlik temany gozgamaga haky bar ýöne. Şahsiýetiň adamyň şahsiýetine degmän, kemsitmän, sögmän, dogruçylyk bilen tankydy analiz berýän bolsa,
Öz pikirini aýdýan bolsa, goýşa ýalňyşam bolsun. Ýöne öz pikirini aýdýar, ol şeýle düşünýär. Ýalňyş bolsun. Şoň ýalňyşlygyny subut et. Senem öz pikirini aýt, belki sen ýalňyşýandyň. Belki ol ýalňyşýandyr. Belki men ýalňyşýandyr. Şular ýaly jedelle ýüze çykýardy. Ýöne gürletmejek bolmaklygy siziň hiç kiňiň hakyňyz ýokdur. Gürleme ho, gidowunny diýip kommentariýa ýazýanlar bar. Gürler, gürler, gürledimem, gürleýänem, gürlärnem. Şolar ýaly adam, men hemen şunu görkezýär. İslenip tema boýunça da gürlejek, inta geljekde men din hakynda da gürlejek. Diniň kemçilikleri hakynda gürlejek. Belki siz bana bir zat öwredýärsiňiz, şo prosesiň dowamında. Belki men size bir zatlary öwredebilerim. Belki başga bir ýer keseden gelerde gurruna goşulyp has bir giňişirek zatlary öwredip gözümizi açar. Näme üçin bir kysany mollan pikir bolmaly? Näme üçin biz dini bir ulama diýip şeýdip bir adamdan beýnisine goýulyp şeýdip bir but jasalan ýaly edilen adamlardan öwrenmeli? Olardan daşardaky ilmde sowatly adamlar bu zatlary öwrenip ýören adamdan pikiri alga alınmaly diýälmiş. Näme üçin? Näme üçin olar näme o dünýä baryp gelip şo ahunlar ulamalar diýäniň näme o dünýä baryp gelip hemme zady göz ýetirip ahun bolupdyrmy, göz ýetiripdirmi? Ýok, olaryň bir şahsy pikirini aýdyp şeýlerek düşünýän diýip düşündiriş berýärler Kur'ana, düşündiriş berenlerine de öz şäkilje dünýä garaýşyndan uralýarlar ýa-da totuş ýaly odoldan gaýtanyp gelýän zady gaýtalýarlar. Ýöne odoldan gaýtanyp gelýän zadyň dogurdugyna siz näme üçin olar ýaly düşünýäňiz? Dogurdurýaňyz. Tarihte yanlış boy verilmeyendir diyecek bolýarym. Şo zatlara düşündiriş berenden aňy düşünjesi şeýle bir giň bolupdyr. Olar ýalňyşyp bilmeler diýende ýok. Bizden görüp otyrdy hemen şu taryhyny hem şu zatlary bozgap otyrdy. Tarihte şeýle bir ýalňyşlyk boy beripdirler. Tarihte şeýle bir köre adamlar bolupdyr. Tarihte şeýle bir aňdarma adamlar bolupdyr. Tarihte şeýle bir ganhor adamlar bolupdyr. Beş wagt namazyny okap beren adamlar milyonlap adamdan gany döküpdir öldürüm. Allahu ekber diýip şeýdip namaz okap beren adam. O näme olar ýalňyş bilen o kanay? Ha? Molla müfti diýänem şolara hyzmat edipdir. Şu Gurhana düşündiriş berip tesir ýadan adamlaram öz öwrüne şeýdip taqdim edip padşah gullyk edenler köpüsi. Ýokarkylaň islegine göre tesir beren adamlar köp babatda. Olam bolun. O zatlarym öwrenmeli. Şoň üçin bir azajyk men şu beýniňizde iýmit bermek üçin, bir azajyk beýniňizi işläp başlatdyrmak üçin, men size akly öwretmek üçin näl? Men size şeý diýip siltäp, bir azajyk öz başdagyrak pikirleniň diýip şoňa iter bermek üçin edýän. Men size akly bermek üçin edýän. Ondan siz öz kelläňizi işlediňiz, özüňiz üçin netije çykaryp beriň. Sizem öwreniň, sizem öz netijeňizi çykaryň. Menkiden tapawut netije çykaryň. Menkini inkar etjek netije çykaryň ýöne öz kelläňiz bilen. Toğutuş ýaly gaýtalamak bilen näl kimdir bir ýeriniň öwreden zadyny şeý galyp atandan zadyny. Şonam dinle, onam dinle, menem dinledi özüň üçin netije çykarjak bol. Ana şonda sen öz ýoluňy taparsyň. Öz ýoluňy taparsyň. Tebe ol diýen, onu diýen ahunyň, mollaň öz ýolu bar. Belki on özü şo ýol bilen gitmelidir. Oňam başga bir ýerem başgaçarak düşünýän bolsa, olamyň öz ýoly. Ol şeýle düşünýär, şeýle de şolam şeýle gitmeli durmuşdy. Senem öz ýoluňy tapyp öz ýoluň bilen gidip bilýän. Sen näme üçin kimdir bir ýeriň başga bir ýeriniň ýoluny göçürip alyp şoň ýol bilen gitmeli? Ine men öz ýolum bar. Men özüm geldim belli bir netijelere de öz durmuşa garaýşym bar, dünýä garaýşym bar. Ähli mesele boýunça diýen ýaly. Ýöne men köp ýyllyň dowamynda geldim. Köp ýyllyň dowamynda geldim, öz ýolumy tapdym diýip hataply. Belki men häzirem ýalňyşýarmyn. Belki belli bir wagtdan soň men täze tere ederim. Häzirki zatlara tebäp adam diýilýän zat ýokma, üsüp gidip oturmaly. Pikirini üýtmetmek diýilýän zat o ýerbet zat däl adamlar. Adam ösmeli, ösmek üçin hem sen ýokman pikirini üýtýär. Sen şu gün ki dogurdur edip beren zadyny sen ertirsen inkar edebilýän, şondan hem gorkmaly näl? Eger sen täze bir zat açan bolsaň, täze bir zat açmakdan hem gorkmaly. Kimdir bir sana täze çerak zadaý diýen bolsa, dur ho, men öňkü pikirime garşy gelýär. Buning dogry bolup bilmeler diýilen zatdan hem birazcık saklanyň da dinläp görüň. Dinläp görüň.
Belki sana şu täzelikleri urdur. Belki sana şu aýdylýan zatlaryň içinden özüň üçin alar zat bardyr bolýar, sen hemmesini alma. 100 san zatdan 10 santyny alay. Belki şol sana gerekli zatdyr. Ýöne öňüne şoň öňüne şey atanat çekjek bolma. Diskussiýada döreýär hakykat diýilen zat. Her kim öz hakykatyny öýde çatşýar. Onun için bir-birine öýkünmek diýilýän zat ol näme? Robotlyk ýaly bir zat. Robotlar meňdeş bolup biler. Programmalar bir meňdeşler hebäbi. Emma adam şahsiýete. Adam şahsiýete. Men näme şunu plan ýaly bolmaly hökman? Men öz durmuşym missiýam bar. Geçmeli ýolum bar. Men näme şunu başga bir ýerine öýkünmeli? Şu zatlar hakynda da pikir edin adamlar. Şu tarih diýilýän zadyň içinde häzir öwrenip görseňiz gaty köp başgaça etmeli zatlar bar. Bu gaty köp başgaça etmeli zatlar bar. Şoň netijeде nädir ki bolup beren, türkmenler bilen bolup beren, başga dünýä derejesinde bolup beren proseslere de köp daha düşünüp bolýar, näme üçin şeýle bolýar. Tarihte gaýtalanýarmy? Tarihtäki ýalňyşlarym gaýtalanýarmy? Hatda ýakyn tarihte bolan zatlar bar, mundan 20-25 ýyl ozal. Oppozisionerler zatlar diýär. Şo zatlar hakynda da köpüňiz iştat bilendir. Ol 100 ýyllyň tarihi hakynda gurrunam ýok. Ine öýde ýanlaryň opposision iş bilen meşgullyk beren bir giden nemelendi. Bu da bady hugalanmy diýär. Häzir şolardan alyp sorasaňyz islendigini. Mundan 20 ýyl ozal bolan opposision iş barada näme bilýär? Kimler bolupdyr? Näme iş edipdirler? Ya iştat etmeýändirlermi? Anam şu iştat etmeýändirler diýär. Köpüsi üçin ýok iştat edilmeýändir diýilen pikir var, şonam käbir haramzadalar var. Özlerinden soňky döwürler opposisioner ýatanlar var. Özleri hem öz döwüründe ol wezipeli ýerlerde işlak gaýdyp, indem töwreňdäki ýaşlara ýok öň işlat bolmady, öň oppozisiýa diýilen adam bolmady. Ha biz diýip oturanlar var, atamsyklar. Şoňa da uýup bara, şo ýakyn tarihte bolan zatlar bilen gyryklanman oturanlar var. Emma özlerini gurulötsen şolar, şu 20 ýyl mundan ozal, 30 ýyl mundan ozal bolan zady bilmeýänler var. Ho, Selçuklar döwri barada da akyl saty bilýär olur. Mawtumyň döwri barada da akyl satarsaň. Oğuzlar barada mundan 1000 ýyllyklar ozal näme bolup dursa barada şeýler akyllydyrlar. Emma ýakasyndan tutar etdiler ho. 20 ýyl mundan ozal Türkmenistan tarihinde näme bollaý diýdim da. Näme şahsiýetler bolupdyr? Niýaly bilen kim görüşipdir? Näme edipdirler şolar? Han şu barada bir azıcık bilýänleriň aýtdyýyň şeýder durar. Ne olur? Aten onu o gadymy tarihde bilýän zadyňdan peýda nämeten ýakyn tarihde häzirki bolup beren zatlardan başga çykmaýan bolsa. Şoňa düşünmeýän bolsa. Şoň üçin bu zatlaryň baglanyşy wa adam. Gadymy tarihy hem öwrenmeli, ýakyn tarihde bolup beren zatlaryny öwrenmeli. Bolmasa biz şu bir zady gaýtalap bilýäs. Tarihte bolan ýalňyşlyklar biz gaýtalap bilýär. Hatda 20 ýyl mundan ozal bolan zady häzir gaýtalap otyrlar. Menim käbir tamtyklara keletaňlara düşünmürjek bolýanlar. Ey şo zat edildi, şoňa finansiýa edildi, şo işlän ok. Şonu başga çetmeli ýanlar. Ýok, bu işler nämedir diýip diňlejegem bolan ok ýa-da. Menim şo bir geçilen zady, şo bir bolmajak zady gaýtalap otyrlar. Näme üçin? Täbi ýakyn tarih bilen gadyklanan oklar özlerini hemme zady bilýän hazaplar. Men akylly diýär. Ýok men olar bilen işimem ýok diýär. Demin olurdan köp bilýändir. Şoň üçin şu bir zady gaýtalaýar ýene-de. Ine şunam tarihe degişli adam. Bu adamlar gaty köpürägem gurulayan ýaly ýöne bir peýdallyrak adam aýdanlaryny pikir edýän. Şundan aňryk indi biz temany ýanky tarih bilen dowam etdireriz. Köp zady men açyklaşdyranlaryny ýön pikir edýän. Sizin köp sany bolgan kommentariýa bölümine goýulgan meselelerine de şu taýda jogap berenlerini umyt edýän, şoňa da zerurluk duýdum, şoň üçin şu gepleşigi men şoňa başladym. Türkmen tragediýasy, aýdylmaýan hakykatlar gepleşigimiz ýene dowam eder. Inferp dinleýän üçin köp sag. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolma uğrundaky işe sizem ýardam edin.